Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty 11 fevralda Nowatdan daşary mejlisini geçirmek kararyna gelenden soň ýurdun vilayatlarynyň dolandyrys merkezlerinde degişdirlikde pes tepkindedigi aýdylýan taýýarlyk işleri gurulyp başlandy. Liwap vilayetinde häkimetler mejlis barada ilat bilen aslada düşündürüş işlerini geçirmeýärler. Ol barada umuman gurrun hem etmeýärler. Görnüşinden olaryň öýleri hem ol ýerde ediljek geplerden kabul ediljek kararlardan bihabar. Maslahaty Aşgabat bilen vilayatleriň arasynda online ýagdaýda geçirmek gözüňünde tutulýar. Häzir Türkmenabatdaky Ak öýde tekniki taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Dip bu ýagdaýlary ýakyndan idarlayan Türkmenabatly ýerli tynçylaryň biri 25 ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Türkmenabatyň bilim edarlarynyň birinde uly hünärmen bolup işleýän 50 ýaşlarynyň ortasyndaky tynçy howpsuzlyk aladalar täbäpli adynyň üýtgedilip jahan diýilip tutulmagyny sorady. Türkmenistanyň prezidenti we şol bir wagtda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, ýagny iki palatyly diýilen parlamentiň hem ýol başçysy Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň Nowatdan daşary mejlisini geçirmek teklifini 7 ýanwarda orta atdy. Onuň gol çeken kararynda tasdiklanmagyna görä, bu çäre ýurdu geljek 30 ýylda syýasy, durmuş ykdysady we medeni taýdan üstürmeň esasy ugrularyny, döwletiň we jemgyýetiň durmuşyny degişli beýleki wajyp meseleleri, jemgyýetçiligiň wekilleriniň gatnaşmagynda ara alyp maslahatlaşmak üçin geçirilýär. Jahan bu kararyň Gazagstanda bolan halk protestleriniň arasynda kabul edilendigine hem ünsüz çekip, munun köpler üçin garaşylmadyk ýagdaý bolandygyny, şeýle-de ýurtda bolmagy mümkin täzelikler barada durly saklamalaryň öňe sürilmegine getirendigine aýtdy. Elbette öňünden duýdurmazdan gyssa garada mejlisiň yglan edilmeginiň aňyrsynda uly sebäpleriň duranlygy aýdyň. Ýurdun syýasy guruluşynda hem düýpli üýtgeşmeleriň geçirilmegi ihtimal. Munyň prezidentiň häkimiýeti bir kanun ýol bilen atadan ogla geçirmek niyetinden uğur alýan bolmagy hem mümkin. Olar geljek 30 ýyl barada dälde ete ýurdy häzirki ykdysady çökgünlülük ýagdaýyna getiren geçilen 30 ýyl barada açyk gurrun etseler gowy bolardy. Ýöne her neçekse bolsa-da kyn günde ýaşaýan halkyň muhtogy suwy ýatyrlanda da şöhrat diýip el çarpýan märeke islendik kabul ediljek karary we netijäni goldap çykyş etjegi ikursuz. Olaryň bar aladasy 4-5 miň manat aralygynda berilýän sowgady almak. Diýip jahan habarçymyza öz şahty garaýşyny we çaklamalaryny mälim etdi. Gepin gerdisine belletek Berdimuhammedow mejlis bilen baglylykda eden beýanatynda Türkmenistanlylara demokratik hukuk we dünýäwi döwlet guruluşyny döretmek hem de kämilleşdirmek başarty diýen garaýşyny öňe sürdi. Emma Türkmenistan adam hukuklary, metbuat azatlygy, dini erkinlik ýaly möhüm azatlyklar baradaky halkara hasabatlarynda ýyldan ýyla iň ýaramaz orunlarda ýerleşdirilip gelinýär. Prezident mejlisi geçirmek bilen bagly guramaçylyk işlerini esasan miras düşür hökmünde garalýan ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedowa tawsyrdy. 18 ýanwarda çap edilen kararda mejlisiň Aşgabat şäherindäki maslahat köşkünde Ahal vilayatyndaky Türkmeniň Ak öýi binasynda Balkanda, Soğuz, Lewap we Mary vilayatlaryndaky ruhyet köşklerinde sany ulgam arkaly geçiriljekdigi aýdyldy. Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna gelende öňki awtoritar prezident Saparmurat Niýazow tarapyndan parlamentden hem ýokaryk çykarylan halk maslahatynyň kanuny ygtyýarlyklaryny ýatyrdy. Ýöne soňundan ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň kynlaşmagy bilen ilki halk maslahatyny dikeltdi, soňra da ony iki palatyly parlamentary därs diýip has uly ygtyýarlyga eýe etdi. Şeýle-de prezident konstitusiýa laýyk gelmeýän güçüm edip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hem boldy. Tynçylar bu ýagdaýy kanunlaryň ýygderli bozulmagy we demokratik ýol ýörelgeden daşlaşmagy hökmünde häsiýetlendirdiler.